Salam gitaristlar. Men adım Resul. Häzir bugün siz bilen gitarist bolmagy, gitaristlara päsel berýän top 5 tany kynçylyklary aýdyp geçeriz, bellek geçeriz we olary nädip ýeňmelliginden bellek geçeriz. Birinji bilen başlaýyn. Birinji kynçylyk näme? Ol şuhy. Ýagny haçany biz gitarany öwrenmäne başlamyzda esas täze öwrenýänler başlandy. Köpüsi taşlaýar. Ýani gitara satyn alýarlar, tehel çalan bolýarlar da soňundan ýani bir hepdeden ýa bir aýdan ýani taşlaýar. Näme üçin taşlaýar? Şuhusy bar özüne. Ýani ýa köp kişi gitarist çalasy gelýär gitarany, öwrenisi gelýär. Ýöne şuhusy serarly gitarany alanawam, öwrenenawam, başlanawam. Näme şuh etdi? Köp kişinin kellesine pikirini ay men gitara çalyp bilmem, ay ýa gaty kyn, ýa gitara menkide, ýa men sluhum ýok. Ýa şoňa men bir giden zatlar bar. Bir giden şuhları getirýär kellesine. Ön şuha näp beňmel men size bir zat aýdym-da. Adam eder diýär men şu çakaçenni öldürmüşümde opyt geçirip gördüm-de. Bir zat öwrenýär. Sen şonu başına barsan hökman etjäň. Sen bir adam etjäň sen şonu. Sen şonu senem edip bilersiň. Sen hem şu iki eliň bar, sen hem şu bir kelläň, iki gözüň, iki gulagyň, hemme zadyň bar, sen hemme okuýuň, hemme zadyň bar. Prosta diňe sen esasy zadyň etmeli zadyň şuhyň aýry ýüregiňden, aýry içiňden. Sen başararsyň. İkinci päsel berýänem illeriň pikiri. Illeriň pikiri bolanda näme bolýar? Köp başlayan gitaristlaryň başyna düşýänler, ay öwrenýän, uje bir zatlar öwrenip başlayan, aýdanam bolýan bir zatlar bolýar. Bilemok ýa maşgalaňdan ýa da onlarnaşyň dostsyň, goňşuň aýtdy. Gitara bolup, gitarist olasyň ýok, sen o diýär. Bilem, aýa ökde çalan oklay zat diýär. Конечно, birinji wagt başlandy, hiç kime mökde, hiç kime mara dowlandan ýörep başlamady. Ilki bilen emedekläp soň ýuwaşlyk bilen ýörep soň ylgak gitdi. Hiç çaçan mara jaýyň fundament jaý salnanna gönü şuun başlap ertirdiňler no. Ýuwaşlyk bilen kerpiç örüp ýuwaşlyk bilen üstüne edil gitara öwrenmek lüboy bir hüner bolsun, esenlik isbat sunwat bolsun. Baskanjaklar bilen öwren. Şoň üçin illeriň pikirini diňlemäň, iller näme diýse şonu niýsin başarýarmy? Altyny özleri çalsynlar, öwrensinler eger zat etmese. Şoň üçin illeriň pikiri bilen işi bolmasyn. Esasy ýeke jadyň pikiri size wajyp, olam siziň öz pikiriňiz. Hiç açan özüňe ruhdan düşürmäň, diňe. Üçüncü päsgelçilik näme? Üçüncü päsgelçilik bolsa, ol çydamsyzlyk. Köp kişi näme üçin gitara başlap taşlaýar. Ene käwat gybyna gawat bilen gitara nenne alýar. Bir kitan akord, bir kakuç koron bolýar. Başga zat bilen ok, aýdymam bilen ok. Olam näme sebäpli taşlandygyň sebäbem çydamsyzlyk. Näme üçin çydamsyzlyk? Köp kişi gitara öwrenende gitara aňsa adam däl, köp kişi aňsatly der öwrenýän diýär. Ýöne şoňa ünsülen berip bir wagtyň sarp etmeseň, güýjüň sarp etmeseň şolam aňsatda. Köp kişi bar, näme garaşy derrew bir hepdede 3 günlük zatda bir aýdym ýary oturmak zat etmek. Şoňa zada garaşy da onýalaklar gaty çal netije garaşmaň. Ýuwaşlyk bilen öwrenin. Çydamly bolun. Bilenmi? Ol bir aýyň urrunde, 2 aýyň urrunde her kim her hile öwrenýär bilenmi? Yani esasy öz uğruňyzy tapyňda. Prosto şu öwrenen wagtyň siz lezzet alyň şonu. Öwrenýän wagtyň üntek öwrenji wagtyň bar. Şondan lezzet alyň. Gitaradan lezzet almagy öwrenin. Çydamly bolmaly. Hiç zat diýär. Üstünlikli ýollara, kynçylykly ýollaryň üstünden üstünlüge barýar diýär adam. Kösenmese hiç üstünlük yetmeýär. Biram çat yetip bolmaýanlar hiç açan bar, hiç zady.
Ine özüm akynny aýtsam, edilmeň derejemi ine 1 ýyl boldy, 1 ýyldan bäri çalyp gelýän gitaramy. Ýöne häzir arasynda taşlanýaram da, bilýärmi, şol ýaly bolýar, çalmaýan wagtda 1 aýlap çalmaýan wagtam bolýar. Onda sen asyl 8 ay, 7 ay, 6 aýda da ýetip boljak. Ýöne her kim her hili sluçylar bolýar. Ýöne aýtjak bolan zadym çat ýetjek bolmaň, çydamly bolyp, sabyrly bolyp, wada öwren bermeli. 4-nji ýaltalyk köp kişiň başyna gelýän raýyny sen öwrenýäň, uje belli bir zadyň amma sen wara. Okuýuň amma uje belli bir zatlar bilýän. Indi ýöne aňaryk hat ösmäge päsgel berýän zat ýaltalykda, köpünç ýaltanýan bilýän gitaraň çalynman, bir hepdelep ýatýan otam bolýar bilen, alasyn ýyldyk. Ýöne başda ýaň başlangdaky bir oturumda 4-5 saatlap oturup bir zady öwrenmek üçin 4-5 saat sarp etýän adam günüň dowamyny 2 saat ýa-da bir iň bolmany 10 minut edin arasam bilmeýän wagt bolýar. Ýaltalygy nädip ýeňmeli? Ýaltalygy var, ýeňjek bolsaň ilk bilen sen maksadyň bolmaly, sen näme üçin şu gitarany öwrenýän, ha? Näme üçin şu gitarany öwrenip başladyň? Dostluk, toý tomaşada zat, dostum ýanyny öwrenip çalmak üçinmi? Ya gyzlagynsyn çekmek üçinmi? Ya prosta öz güýmenjäň üçinmi? İçiňe sen wagty. Ýöne bu zadyň bolmaly. Maksadyň bolmaly, näme maksat bilen öwrenýän? Şu maksadyň bilýän, şoňa goýunça ýöreýän. Sen şu maksadyny ýatlap durmaly. Sen ýaltanlyk etseň, iň bolmanda günüň dowamyny 10 minut gitarany eliňe almasaň, sen gitara ýoşadan eliňden çykýan eken, men öz durmuş oputymda we birinji gitaramy satamda men 2 hepdelep ýaly gitarasyz boldum da, şondan soň gitaranymy eliňden çykyp barýar. Olo bar. Bilýärmi? Şon ýaly, şoň üçin ýaltanmaly dostlar. Diňeňe. 5-nji kynçylygym deňeşdirmek. Näme deňeşdirmek? Özüňi başga gitaristler bilen deňeşdirmek. Şu wara bir seretseň, iň uly ýalňyşlyk bolup durýar. Köp kişi şu sebäp bilen gitarany taşlaýar. Ýani nägili özünden ökçörek birini görýär. Onsoň özünden göwüni geçýär-de, şoň üçin hiç saçan özüňizi hiç kim bilen deňeşdirmeň. Her kim her hilek. Sen ol özüň bilen oň başlan wagty ýa sen başlan wagtyň oňa deňde-le, oň näme mümkinçilikler bilen senkiler deňde. Häzirne özüň deňeşdireňde senden pesler hemkäň tek çaly bilmeýänler, amma prosta siz özüň deňeşdirip sussuň wasa oturman başgalar bilen diňe özüň bilen bolýan esas maksadyň sen köp öwrenmek, ökdelemek, ana şonu sen ýeňersiň. Sen de başgalar bilen deňeşdirip bolana ýaly senlik zatda da bar özüň başgalar bilen deňeşdirmege. Ýöne dogry häzir özüňden ökdän berip sen howssendir gaýtam, senim şon ýaly boljak bolmaly. Gaýtam sussuň basman, şolar ýaly ondan hem geçecek ol, ha? Öwren, wagt sarp et. Şon ýaly. Şeýdem 5 tany kynçylyklar diýildik. Sanak geçeli, 1-nji şuhy, 2-nji ýylleriň pikiri, 3-nji çydamsyzlyk, 4-nji ýaltalyk, 5-nji deňeşdirmek. Bolýar, sag bolun.